Türkmen wekileti Kanada döwletinde iş saparyny boldylar. Ilki bilen Kanadanyň Teleraziýetler korporasiýasynyň ýolbaşçylaryny duşuş geçirdiler. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň suw serişçileri, daş guruşa we saglyk boýunça institutynyň ýolbaşçylary hemde professorlaryny duşuş geçirdiler. Şeýle hem institutynyň binasynda Kanadanyň Montreal Universitetiniň professorlaryny duşuş geçirildi. Kanadanyň degişi 3 universitetinden professorlar bu duşuşa sany ulgamy arkaly gatnaşdy. Kanadaly kardeşler bilen geçirilen duşuşlarda hyzmatdaşlygyň täze ugurlary, bilelikde okuw sapaklaryny guramak we talipler üçin tejribe maksatnamalaryny döretmek ýaly meseleler aral maslahatlaşyldy. Sapar netijesinde iki ýurdun bilim ulgamy boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek, jurnalistika boýunça tejribe alşmak, teleýelimlerde işleýän hunärmenler üçin gysga wagtlaryň tejribe alş okuwlaryny guramak we talipler üçin halkara derejeli okuw sapaklaryny guramak boýunça başlangyçlar öňe sürildi. Bu geçirilen duşuşyň barşynda şu ýylyň Türkmenistanyň baky bir taraplarynyň otyderli münasibetli geçirilýän şäherler barada pikir alşyldy. Halkara parahatçylyk we naşmak ýylynyň ähmiýeti barada çoň many mazmuny çykyşlary beýan edildi.